Mary vilayetinde 26 noyabrda yeni tozonlu yel turdy. Howanyň düzümünde çägäniň we tozonyň aşa köplügi zerarly köp adam öýlerinden daşary çykmakdan saklandy. Vilayetde 100 maskasyny dakynýanlaryň sany göz görtele köpeldi. Yekşenbe günü ýerdenden agşama çenli Marynyň üstünden tozon ýagdy diýsek ýalňyşmarys. Bu gezek ýagan tozon öňküler bilen deňeşdirilerine 3-4 esse köp boldy. Hatda daşary çykyp bolmady. Öýüň içinde hem üskürüp demalar ýaly bolmady. Dip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Tozonly ýeliň ýygyny Sewitin käbir etrapçalarynda we obalarynda elektrik üpçünçüligi wagtlaýyn kesildi. 27 noýabrda öýlen Sewitde şemal başlady we tozonly howa henizde saklanyp galýar. Köp adam maska dakanyp tozonly howadan gorunmaga çalışýar. Habarçymyzyň Sewitden iýeren video ýazgysynda goňrumtyl sarymtyl reňktäki tozonyň asmany gaplandygyny, daş töweregiň şol sanda ulaglaryň we köçeleriň tozony bürölendigini görse bolýar. Şeýle-de onda howanyň düzümündäki tozon zerarly 30-40 metrden uzakdaky deshalar, ulaglar göze görünmeýär. Azatlyk howpsuzlyk aladalar sebäpli bu video ýazgyny köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Soňky bir aýa golay wagt bäri ýyg-ýygdan ýüze çykan tozonly howa ýaşaýjylaryň saglygyna ýaramaz täsir edýär. Habarçylarymyz Sewitde demgysma we düme bilen keselleýän adamlaryň göz görteli köpelendigini aýdýarlar. Şu günlerde bayramaly etrap hastahanasyna uly adamlar bilen bir hatarda kiçi ýaşly çağalary hem hastahanalarda köp görse bolýar. Köp lukman muňa güýz pasy bilen bir hatarda soňky hepdelerde dowam edýän tozonly howanyň çägine, howanyň agşam sowamagynyň gündüzlerine Tomsun güni ýaly gyzmagynyň sebäp bolýanyny çaklaýarlar. Dip yerli lukmanlaryň biri anonim şertde aýtdy. Mary we Bayramaly şäherlerindäki habarçylarymyz 27 noýabrda Sewitin edara kärhanalarynda, şol sanda mekteplerde we çağalar baglarynda köpçülikliň ýüzärlik tütödülýändigini hem aýtdylar. Şeýle-de olar ençime bilim işgärine salgylanyp 27 noýabrda Sewitin çağalar baglaryna we mekteplerine körpeleriň we okuwçylaryň takminan 50 götürümniň gelendigini hem habar berdiler. Bellesek nowatdaky tozonly yel marda şu aýyň 1-nji 10 günlüginden bäri turan çägeli harasatlaryň 3-njisidir. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanda häkimetler we media serişdeleri ýurdun günorta we günorta gündogor sewitlerinde turýan tozonly ýeller barada habar bermeýärler. Aşgabatyň Bagtyarlyk etrawynyň 30-njy etrapçasynda ýene suw geçirji turwalar ýaryldy. Munyň netijesinde köp gatly jaýlaryň ençemesinde ýylantyň agyz suw üpçünçüligi tas 3 günläp kesildi we ýyladyş ulgamlary kadaly işlemedi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň paýtagtdan beren maglumatyna görä ýaşaýjylaryň 22 noýabrda kesilen agyz suw üpçünçüligi 25 noýabrda öýlenden soň dikeldildi. 3 güne golay wagt suwsuz galan ony golay köp gatly jaýyň ýaşaýjylary häkimet tarapyndan gosmaça suw bilen üpçün edilmediler. Olar suw zerurlyklaryny öz başlyk çözmeli boldular. Ýaşaýjylar 500-600 metr uzaklykda ýerleşen jaýlaryň birinji gatlarynda ýaşaýan ýaşaýjylardan haýys edip olaryň öýlerinden suwdaşadylar. Dip yerli ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Bu ýagdaý käbir ýaşaýjylaryň sosial ulgamlarda öz nägileliklerini beýan edip, häkimetleri ýyllar boýy dowam edip gelýän problemalary düýplü çözmezlikde aýplamagyny getirdi. Imo Messengerinde paýlaşylan bir maglumatda ýaşaýjylaryň biri özleriniň ýene suwsuz galandygyny we bu barada häkimetleriň öňünden hiç ýyly duýduruş bermändigini aýtdy. Aşgabat agyz suw, siz haçana çenli adamlaryň üstünden güljek. Biziň 30-njy etrapçamyzda ýygyderli suw kesilýär. Siziň adamlaryňyz jaýlara aýlanyp hapa suw üçin tölegleri talap edýärler. Hatda siz adamlary goşmaça suw bilen üpçün etmek hem islemeýärsiňiz. Bu hyzmaty üpçün etmeli bölümüň hiçbir işgäri adamlar bilen kadaly gürleşmek hem islemeýär diýip ýaşaýjy belleýär. Beceriş işlerini geçiren Aşgabat agyz suw kärhanasynyň awatlaýyş toparynyň ustalary yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeşlikde näsazlyga ulanyş möhleti bireýem geçen turbolaryň çüýräp hatardan çykmagynyň sebäp bolandygyny aýtdylar. Ustalar turbolaryň ýene ýarylmagynyň mümkindigini bellediler. Beceriş işleri öňküleri ýaly wagtlaýyn, ýagny menden saňa barýança diýilişi ýaly becerildi diýip yerli ýaşaýjy belledi. Azatlyk ýokurda aýdylanlar barada agdalýan kärhanadan we etrap häkimliginden kommentari alyp bilmedi.
İsrail we ABŞ hemde Ýewropa Birleşigi tarapyndan terror guraması hökmüne kesgitlenen Hamas, Gazada iň ganly we iň weýrançylykly uruşy togtadan ýöne duşanby gününden soňra möhleti tamamlanmaly ýaraşyk ýalaşygyny uzaltmagy açyk ýaly bolup görünýär. Olar günüň ahyryna jeňçileriň gorasyna zamanlar bilen İsrail tarapyndan tutsak edilen Palestinalylary 4-nji gezek alışmagy meýilleşdirýär. İsrail boşadylan her 10 zaman üçin ýaraşygy bir gün udadyp biljekdigini aýtdy. Hamas hem anly güni güýje giren 4 günlük ýaraşygyň möhletini uzatmagy umyt edýändigini aýtdy. Birazdan İsrail we Hamas boşadylmaly adamlaryň sanawy babatyny alady bildirdiler. İsrail we Hamas 27-nji noýabrda boşadylmaly İsrail zamanlaryň we Palestinaly tutsaklaryň sanawy babatyny alady bildirdiler diýip bu ýagdaýdan habarly edilen Katarly bir resmi Reuters aýtdy. Ol meseleni çözmek üçin hem de gijikmeleriň öňüni almak üçin Katarly araçlaryň İsrail we Hamas bilen işleşýändigini aýtdy. Ýaraşygyň öňkü 3 gününde İsrail özüniň türmeden boşadýan Palestin aýallarynyň we ýetkinjekleriniň sanawyny berdi. Hamas hem özüniň boşatjak İsrail asuda zamanlarynyň sanawyny 12 sagat öňünden bermeldi. Bu aralykda Ýewropa Birleşiginiň ýokary derejeli daşary siýasat resmisi Josep Borrell Gaza zolugyny 28-nji noýabrda tamamlanjak ýaraşygyň möhletiniň uzaldylmagyna çagyrdy. Siýasat çözgüt ugruna işlenen ýani makaly säginmäni durnukly we dowamly etmek üçin onuň möhleti uzaldylmaly diýip Borrell Orta Ýer Birleşiginiň Barselonada geçirilen duşugynyň başyna aýtdy. Israiliň türme gullugy Israil we Hamas arasyndaky ýaraşyk ýalaşygynyň şertlerine laýyklykda 26-njy noýabrda 39 Palestinaly tutsagy boşadanlygyny aýtdy. Birazdan 26-njy noýabrda Kataryň Daşary işler ministrliginiň medpugat sekretary 39 Palestinalynyň boşadyljakdygyny aýdypdy. Katar Israil bilen ekstremist toplaryň arasyny 24-nji noýabrda başlanan 4 günlük ýaraşyk ýalaşygyny gazanmak üçin Birleşen Ştatlaryň hem de Misiriň goldawy bilen bir näçe hepdelap güýçli depkine gepleşik alyp bardy. Hamas şu wagtda çyn 3 tapgyr zaman boşatdy. Söwüşçüler 26-njy noýabrda ýene 17 zaman, şol sanda 14 İsraillini we ilkinji Amerikalyny boşatdy. Şeýlelikde ABŞ prezidenti Joe Bidenyň möhletiniň uzaldylmagyna umyt bildiren 4 günlük ýaraşyk ýalaşygynyň çäklerine 3-nji gezek zamanlar boşadyldy. Biden boşadylanlaryň arasyna ekstremist toplaryň 7-nji oktyabr hüjümlerini ATN'si öldürülen 4 ýaşly çağanyň bardygyny aýtdy. Zamanlaryň biri uly ýaşly bir aýal İsrail keselhanasyna uçur bilen alınıp gidildi. Hamas 25-nji noýabrda 13 İsrail zamany we 4 Taýland raýatyny halkara Gyzyl Haja tawşyrdy diýip Katarly resmiler aýtdy. Şol gün ýerki planlara laýyklykda bir näçe sagat ýer bolup geçmeli alışma Hamas tarapyndan gijikdirildi. Ýöne soňky minutlarda Katarly we Misirli araçlar iň soňky pätgençilikleriň aradan aýrylanmagyny aýtdy. Telewidenide Gyzyl Haç ulaglarynyň Rafah serhet geçirgesiniň Misire girişi görkezildi. İsrail häkimetleri soňra 6 İsrail zenanynyň we 7 çağanyň boşadylanyny tasdiklady. Hamas ilk başda 7 sany daşary ýurt raýatynyň hem boşadylanyny aýtdy. Ýöne Katar resmiler bu sanlary soňra gaýtadan gözden geçirip 4 daşary ýurtlynyň boşadylanyny aýtdy. 4 günlük ýaraşyk ýalaşygynyň çäklerine tutsak alış çalışmalarynyň birinji tapgyryny Hamas 24-nji noýabrda 24 zaman boşatdy. İsrail 39 Palestinalyny tutsaklykdan boşatdy. İsrail we Hamas ýaraşygynyň 4-nji gününe çenli 3 gezek tutsaklary we zamanlary alışdy.